Ýurtdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanyşdyrýan Türkmen portally hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde şu ýylyň geçen alty aýynda alnyp barlan işleriň jemleri jemlenildi. Türkmenistanyň Prezidenti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Senatynyň wekili bilen duşuşdy we beýleki habarlar. Altynjy iýulda Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Taňryguly Atahallyýewiň hem-de welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagynda sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Iş maslahatynda ýurduň oba hojalyk toplumynda hem-de welaýatlarynda alnyp barylýan işler bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän möwsümleýin oba hojalyk işleri barada hasabatlar berdiler. Türkmenistanyň Prezidenti hasabatlary diňläp, häzirki wagtda dowam edýän möwsümleýin oba hojalyk işlerine ýene-de bir gezek ünsi çekdi hem-de bu babatda anyk tabşyryklary berdi. Ýedinji iýulda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikail Jabbarow bilen duşuşdy. Duşuşygyň dowamynda bellenilişi ýaly, Türkmenistan we Azerbaýjan ikitaraplaýyn görnüşde bolşy ýaly, köptaraplaýyn görnüşde, şol sanda halkara guramalarynyň, ilkinji nobatda, Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerinde üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Ýokary döwlet derejesindäki yzygiderli dialog ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygy ösdürmäge itergi berip, netijeli özara gatnaşyklar üçin amatly şertleri döredýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri pursatdan peýdalanyp, türkmen halkyna sowgat berlen Dostluk gämisi üçin azerbaýjan tarapyna ýene-de bir gezek minnetdarlygyny beýan etdi. Sekizinji iýulda Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikail Jabbarow bilen duşuşdy. Duşuşygyň barşynda bellenilişi ýaly, Türkmenistan Azerbaýjan bilen köpugurly hyzmatdaşlygy giňeltmäge hem-de ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk ikitaraplaýyn gün tertibiniň ähli ugurlary boýunça üstünlikli ösdürilýär. Syýasy dialog yzygiderli pugtalandyrylýar, söwda-ykdysady gatnaşyklar giňeldilýär, bilelikdäki giň möçberli taslamalar durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň Prezidenti Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça türkmen-azerbaýjan toparynyň nobatdaky mejlisiniň üstünlikli geçirilmegini arzuw edip, bu mejlisiň ozal gazanylan ylalaşyklaryny durmuşa geçirmäge hem-de özara hyzmatdaşlygy mundan beýläk-de pugtalandyrmaga ýardam berjekdigini belledi. Dokuzynjy iýulda Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Senatynyň Energetika we tebigy serişdeler boýunça komitetiniň agzasy, Montana ştatynda senator Stiw Deýns bilen duşuşdy. Duşuşygyň barşynda bellenilişi ýaly, häzirki wagtda Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky gatnaşyklar birek-birege hormat goýmak, ynanyşmak we özara düşünişmek ýörelgeleri esasynda yzygiderli ösdürilýär. Iki ýurduň arasyndaky köpugurly gatnaşyklar syýasy-diplomatik, söwda-ykdysady we medeni-ynsanperwer ugurlary öz içine alýar. Duşuşygyň barşynda Türkmenistanyň Prezidenti ýangyç-energetika, ulag, maliýe, bank, öňdebaryjy tehnologiýalar we emeli aň ýaly ugurlarda Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny tassyklady. Dokuzynjy iýulda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow ýurda sapar bilen gelen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Senatynyň Energetika we tebigy serişdeler boýunça komitetiniň agzasy, Montana ştatyndan senator Stiw Deýns bilen duşuşdy. Duşuşygyň barşynda bellenilişi ýaly, Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen özara hormat goýmaga, ynanyşmaga we düşünişmäge esaslanýan gatnaşyklary ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Iki ýurt köp ýyllaryň dowamynda syýasy, ykdysady, medeni-ynsanperwer ugurlarda netijeli hyzmatdaşlygy alyp barýarlar. Söwda-ykdysady ulgam Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň esasy ugurlary bolup durýar. Şunuň bilen baglylykda, iki ýurduň ykdysady mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary işewürler toparynyň uly goşandy bellenildi. Onunjy iýulda Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň geçen alty aýynda alnyp barlan işleriň jemleri jemlenildi. Ýurdy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi ara alnyp maslahatlaşyldy. Hökümet mejlisinde Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlarynyň, käbir ýolbaşçylaryň, welaýatlaryň häkimleriniň hasabatlary diňlenildi. Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisine Türkmenistanyň. Mejlisiniň wekilleri, Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary, welaýatlaryň, Aşgabat hem-de Arkadag şäherleriniň häkimleri, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, gazetleriň we žurnallaryň redaktorlary hem-de beýleki ýolbaşçylar gatnaşdylar. Hökümet mejlisiniň barşynda ýolbaşçylary wezipä bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly meselelere garaldy. Gurbangeldi Garlyýewiç Garlyýew başga işe geçmegi sebäpli, Türkmengeologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy wezipesinden boşadyldy. Bu wezipä Berdimyrat Amanow bellenilip, ol Türkmengaz döwlet konserniniň başlygynyň orunbasary wezipesinden boşadyldy. Şamyradow Atageldi Aşyrowiç işde goýberen düýpli kemçilikleri üçin Türkmenistanyň medeniýet ministri wezipesinden boşadyldy. Bu wezipä Gurbanmyrat Şyhmyradowiç Myradalyýew alty aý synag möhleti bilen bellenilip, Ol Türkmenistanyň medeniýet ministriniň orunbasary wezipesinden boşadyldy. Durdy Meýmanowiç Genjiýew Lebap welaýaty häkimi wezipesinden boşadyldy. Bu wezipä Hojamyrat Aşyrmyradow bellenilip, ol Balkan welaýatynyň häkimi wezipesinden boşadyldy. Röwşen Welmyradowiç Jumaýew Balkan welaýatynyň häkimi wezipesine bellenilip, ol Ahal welaýatynyň Ak bugdaý etrabynyň häkimi wezipesinden boşadyldy. Döwranberdi Orazberdiýewiç Annaberdiýew başga işe geçmegi sebäpli, Mary welaýatynyň häkimi wezipesinden boşadylyp, bu wezipä Batyr Durdygylyýewiç Orazgylyjow bellenildi. Ezizgeldi Meretgeldiýewiç Aşyrow Ahal welaýatynyň Ak bugdaý etrabynyň häkimi wezipesine bellenilip, ol Ahal welaýatynyň Ak bugdaý etrabynyň häkiminiň orunbasary wezipesinden boşadyldy. Hojaberdiýewiç Artykgul Hojageldiýewiç işde goýberen düýpli kemçilikleri üçin Nesil gazetiniň baş redaktory wezipesinden boşadyldy. Bu wezipä Hallygözel Hangeldiýewna Şanazarowa alty aý synag möhleti bilen bellenildi. Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 35 ýyllygyna bagyşlanyp geçirilen dabaraly harby ýörişe gatnaşyjy atly Türkmenistanyň ýubileý medaly döredildi. Bu baradaky Türkmenistanyň Kanunyna Prezident Serdar Berdimuhamedow Hökümetiniň giňişleýin mejlisiniň dowamynda gol çekdi. Degişli kanun metbugatda dolulygyna çap ediler. Altaýyň jemlerine bagyşlanyp geçirilen giňişleýin hökümet mejlisinde Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow buýruga gol çekdi. Resminama laýyklykda, 2026-njy ýyla Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümi tassyklanyldy. Şeýle-de, döwlet Baştutanynyň gol çeken buýrugyna laýyklykda, 2026-njy ýylda Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine welaýatlar, Aşgabat we Arkadag şäherleri boýunça okuwa kabul etmegiň meýilnamasy 2026-njy ýylda Türkmenistanyň orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmegiň meýilnamasy tassyklanyldy. Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmegi 2026-njy ýylyň on üçünji iýuly, 24-nji awgusty aralygynda guramak, okuwa kabul etmek boýunça giriş synaglaryny ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň ýerleşýän ýerinde geçirmek bellenildi. Onunjy iýulda Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda ýurduň edermen daýhanlarynyň galla tabşyrmak baradaky şertnamalaýyn borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmegi mynasybetli dabara geçirildi. Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Taňryguly Atahallyýew döwlet Baştutanyna ýurda bugdaý hasylyny ýygnamak boýunça şertnamalaýyn borçnamanyň berjaý edilendigi baradaky hoş habary ýetirdi hem-de oba hojalyk toplumynyň zähmetkeşleriniň adyndan ajaýyp-ajaýyp halyny sowgat gowşurdy. Dabaranyň ahyrynda Prezident Serdar Berdimuhamedow ussat gallaçy babadaýhanlaryň Watan harmanyna bir million 400 müň tonnadan gowrak ýokary hilli bugdaý tabşyryp, şertnamalaýyn borçnamany abraý bilen berjaý etmekleriniň ähmiýetini belledi. Döwlet Baştutany edermen gallaçylary we ähli oba hojalyk işgärlerini gazanan bu üstünlikleri bilen tüýs ýürekden gutlap, olara täze rowaçlyklary arzuw etdi. Sekizinji iýulda Aşgabatda Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky bilelikdäki hökümetara toparyň dokuzynjy mejlisi geçirildi. Mejlisde türkmen tarapyndan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Nökerguly Atagulyýew, azerbaýjan tarapyndan bolsa ýurda iş sapary bilen gelen Azerbaýjanyň ykdysadyýet ministri Mikail Jabbarow gatnaşdy. Duşuşygyň dowamynda taraplar Türkmen-azerbaýjan işewürlik geňeşini döretmek baradaky başlangyjy ara alyp maslahatlaşdylar. Mejlisiň jemleri boýunça Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda söwda-ykdysady, energetika, ulag, oba hojalygy, azyk howpsuzlygy, daşky gurşawy goramak we suw hojalygy ýaly ugurlarda hyzmatdaşlygy pugtalandyrmagy göz öňünde tutýan teswirnama gol çekildi. Dünýä täzelikleri. Özbegistanyň gündogaryndaky Andijan şäherinden zenan birbada bäş çaga, üç gyzjagaş we iki oglanjyk dünýä indirdi. Bäbejikleriň agramy bir kile 25 gramdan bir kile 605 grama çenli. Ejesi we bäbekler özlerini gowy duýýarlar hem-de lukmanlaryň gözegçiliginde diýip, ýurduň Saglygy goraýyş ministrligi habar berdi. Bäşem çagalaryň dünýä inmegi seýrek duş gelýän wakadyr. Lukmanlaryň bahalandyrmagyna görä, Bäşemleriň tebigy dünýä inmeginiň ähtimallygy dogumlaryň 55-60 milliondan bir gezekdir. Italiýanyň Pizan uniwersitetiniň talyplary taryhda iň ullakan kagyz uçar ýasap, dünýä rekordyny goýdular. Ikarus diýip at berlen enjam 59 metr aralyga uçdy. Taslamany inženerçilik bölüminiň talyplary amala aşyrdylar. Olar diňe kagyz hem-de ýelim ulanyp, ullakan uçaryň nusgasyny döretdiler. Şunda karkas ulanylmady. Uçujy enjamyň göwrümi haýran galdyrýar. Ganatlarynyň ýaýrawy 20,4 metre ýetýär, korpusynyň uzynlygy bolsa ýedi metr töweregidir. Netijede, topara Braunşweýg tehniki uniwersitetine degişli bolan 2013-nji ýyldan bäri saklanylyp gelýän öňki rekorddan ozmak başartdy. Sport täzelikleri. Türkmen agyr atletikaçysy Ogulşat Amanowa Kolumbiýanyň Kali şäherinde geçirilýän agyr atletika boýunça ýetginjekleriň dünýä çempionatynda altyn medal gazandy. 53 kilograma çenli agram derejesinde çykyş eden Amanowa silterläp götermekde 86 kilogram, itekläp götermekde 105 kilogram netije görkezdi. Iki görnüşiň jemi boýunça ol 191 kilogram netije bilen çempion boldy. Umumy hasapdaky altyn medaldan başga-da, türgen silterläp we itekläp götermek boýunça hem kiçi altyn medallara mynasyp boldy. Şol bir agram derejesinde Türkmenistanyň ýene bir wekili Şabnam Kerimbaýewa hem çykyş etdi. Ol silterläp götermekde 83 kilogram, itekläp götermekde bolsa 105 kilogram netije görkezdi. Jemi 188 kilogram bilen ýaryşy bürünç medal tamamlady. Şeýle hem ol itekläp götermek boýunça kiçi kümüş medala eýe boldy. Atabek Azamatow bolsa kümüş medal gazandy. 60 kilograma çenli agram derejesinde çykyş eden türgen silterläp götermekde 116 kilogram, itekläp götermekde 133 kilogram netije görkezdi. Iki görnüşiň jemi boýunça 249 kilogram gazanyp, kümüş medala mynasyp boldy. Şeýle hem ol silterläp götermek boýunça kiçi altyn medaly eýeledi. Erkin göreş boýunça türkmen pälwany Döwlet Geldimyradow Tailandyň Pattaýa şäherinde geçirilen 20 ýaşa çenli türgenleriň arasyndaky Aziýa çempionatynda altyn medala mynasyp boldy. Türkmenistanyň ýene bir wekili Alparslan Begenjow bolsa 86 kilograma çenli agram derejesinde kümüş medaly gazandy. Şeýle hem 20 ýaşa çenli türgenleriň arasynda grek-rim göreşi boýunça pälwan Aslan Agaddaýew kümüş medalynyň eýesi boldy. Mundan başga-da Türkmenistanyň ýygyndysy 15 ýaşa çenli türgenleriň arasynda ýene iki medal, kümüş we bürünç medal gazandy. Şeýlelikde, Pattaýada geçirilen ýaryşyň jemleri boýunça Türkmenistanyň ýygyndysy jemi bäş medal, bir altyn, üç kümüş we bir bürünç medal gazandy. Mähriban adamlar! Size ýetirmek islän täzeliklerimiz şulardan ybarat. Ähli täzelikler bilen bolsa Turkmenportal web saýtymyzdan dolulygyna tanşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Turkmenportal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag boluň!